Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Siratun Nabi sallallahu aleýhi we sellemiň 84 lenji kysmatynda karar tapdus. Elbetde bahsimiz Gazwa-i Benil Mustaligyň ahyrlary te. Bizler owalam aýtdyk, munafykynlar Medinede Pygamberimiz aleýhissalatu wessalama hili azar berýärdiler. Yslama zarba getirjek, musulmanlaryň ortasynda muşkulat ijat etjek bu munafyklaryň işidi. Hatda munafykynlar Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň hanawadasyna hatda el urýardylar. Hanawadasyna biran tawtiýeler etýärdiler aýallarynyň yzlaryndan. Gazwa-i Benil Mustalykda Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam öz aýallarynyň ortasynda çig taşlady, kura taşlady. Aslan bir insanda iki aýal ýa üç aýal, tört aýal bolsa, ortada kasamat etmeli. Kasamat diýip, şu agşamy taksym etmeli. Agşamy taksym etmekligiň hukmy beter kän, amma birek şul ki, fakat şul adamyň özi gijäni taksym etsin ýatmaklygyny. Şeriýet iş etmeklik, hembisterlik etmeklik ol ynsanyň öz ýöregine garýar, tebiýetine garýar, ol muhim däl. Bir aýal bilen gije oturmaly bes halas, eger jima edesiň gelse etmeli, gaýry ozal ynsany kyýamat günde muahyza bolmaýar, bul bir höküm. Ikilenji höküm, Bir ynsanda iki aýal, üç aýal, tört aýal bar. Soň bir ýere sapara gitjek bolýar äri. Şu sapara gitjek bilen aýallarynyň içinden kaýsynyky intihap etse sapara barabar, tebiýetine barabar, mundadam şeriýet muahaza etmeýär, alyp gidibilýär. Onda hiç bir çunçaralyk ýok. Pygamberi Huda aleýhissalatu wessalam bolsa, aýallarynyň göwni üçin, şolaryň dildarlygy üçin aýallarynyň ortasynda hatda gazwa gidipler çig taşlaýardylar, kura taşlaýardylar. Derhaliki bul kura taşlamak ýa çig taşlamak adamyňky çekere gitýär, kaýsy aýalyny alyp gitse alyp gidibilýär, munda muahaza ýok, amma Pygamberimiz aleýhissalam fakat dildarlygy üçin bu işi etýärdi. Lihaza, Bulup defa bolsa çig taşladylar Hazret Aýşe inemiz razyýallahu teala anhanyň adyna çykdy çigiň özi, Kuranyň özi. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Aýşe inemiz Gazwa-i Benil Mustalyga alyp gelente. Gazwa-i Benil Mustalyhu mükemmel beýan boldy. Indi Resulullah sallallahu aleýhi wesellem dubara gaýdyp otydylar. Bir ýere gelip karwany düşürdi agşamty. Soň gijäni şo ýerde ötürdi, daň atar wagtynda Pygamberimiz dubara hereket etýotylar. Aýşe enemiz özi riwaýat etýär. Aýtýar ki, men diýýär, şo wakytda diýýär, Beýtulhala gitmekligi ýüregim isledi, çaý-jawap etmekligini. Hezret Aýşe razyýallahu teala anha ýanyndan hiç kimi almadylar, kejebesinden düşdi-de, hereket edip uzakrak gitdi. Çünki merdem, aýallar her-de çaşyp otyrdy, meýdanlyk däl. Aýşe enemiz aýtýar, men uzakrak gitdim diýýär, şo ýerde oturdym diýýär. Oturan pilläm şu boýnumda bir gerdenbent bardy diýýär, doganym Asma beripdi diýýär. Hezreti Asma Abu Bekiriň gyzy bolýar. Ana şol maňa berenti diýýär, şonuň gerdenbendi boýnumdaty diýýär. Läza närakam boldy, şuny oýnap otyrtym diýýär, şu gerdenbendiň ýüpi üzülip gitdi diýýär mükemmel. Ýüp üzüldi-de, ýaňky monjuklar ýere gaçdy. Men çaý-jogapdan faryg boldum, bu monjuklary çöpledim diýýär, bir tarapdan. Çöpläp, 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 dubara gelinçäm näme bolan ekeni? Sahabeýi kiram Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň emri bilen tamam haýmalary jemläpdir, kejebeleri jemläpdir. Aýşe enemiz, razyýallahu teala anha, arryk bolanlygy üçin, o zamanda arrykdy, çünki nan köp däldi, iýlen ýokdy, kazaý hajat üçin günde bir dur gidilýärdi bes halas. Hezret Aýşe enemiz gaty arrykdy, göşi ýokdy bedeninde. Somul kejebany ýüklän pillän iki-üç nefer göterip ýüklýedi. Hezret Aýşe enemiz içinde barmy ýa ýokmy farkyna gelmediler. Farkyna gelmän, kejebany ýükläp düýäniň üstüne goýdy-da mäkäm daňdylar. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam emr etdi indi hereket ediň diýip. Ana karwanam bolsa hereket edip gidip goýberdi mükemmel o ýerden çaşdylar. Soň diýýär Hezret Aýşe riwaýat etýär, aýtýar men geldim diýýär. Gelsem diýýär, ne pygamber Hudadan habar bar, ne karwandan habar bar, hiç kim ýok, hemmesi gidip goýberipdirler. Soň Hezret Aýşe enemiz razyýallahu teala anha aýtýar, men günüme geldi diýýär, eger bulaň yzyndan hereket edip gitsem ýol ýogadaryn, onda derbeder bolaryn, olaram gynaryn. Lihaza, şul oturan jaýymda oturaýyn, Pygamber Huda aleýhissalatu wessalam meň ýoklugymy ahyr biler-ä. Bildimi, nefer iberer, ana şöýdüp meniň jaýymy tapsalar diýdi-de, Hezret Aýşe razyýallahu teala anha şo ýerde oturyberdiler, ymsym, hiç ýere gorjanmady. Huşşarty bol. Ana soň diýer. Leşgeriň içinde Hazreti ýaňky Mus'ab ibni Umaýr, Hazret Safwan ibni Muattal. Safwan ibni Muattal razyýallahu taala anhu iki riwaýat gelýär. Bir riwaýatda bolsa, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam leşgeriň yzynda bir nefer goýýardy ahyrda, ta ki galan, gaçan zatlary dubara jemläp alyp geler ýanak. Ana bir riwaýatda gelýär ki, Safwan ibni Muattale Pygamberimiz şonuň üçin goýandy ahyrda diýýär. Ýene bir riwaýatda gelýär, Safwan ibn Muattal gaty ukuçy diýýär. Uklap galan eken, şulam leşgerden galan eken yza, bulam gitmän eken häli diýýär. Gördi Aýşe enemiz razyýallahu taala anha, ýagny Aýşeligini tanymady owalky, şo ýerde çolanyp dur uklap galypdyr. Hezret Aýşe kellesini goýupdyr, uklap galypdyr. Üsti bolsa ýapyk, amma şamal bolsa ýüzüni açan ekeni. Çadyrla ýüzüni ýapypdyr, şamal ýüzüni açypdyr, fakat ýüzi açyk ýatyr. Soň diýe Safwan geldi-de, istirja okydy, tanydy Aýşe enemizi. Häli hijap farz däl billen Aýşe enemiz köp görentdiler, hem aýdyjy gyzdy bul. Ana şödüp bolsa Aýşe enemiz tanydy, istirja okydy. Istirja diýdigimiz, Inna lilla we inna ileýhi rajiuny okyberse, Hazret Aýşe razyýallahu taala anha aýtýar ki, men diýe şonuň okyşyny eşitdim-de, oýandym diýe. Oýandym, gördüm ki, Safwan depämde dur. Lehaza, men diýe aýtdy diýe, mana düýe taýýar diýip diýe, düýesini gelip eňdi diýe meň ýanymda. Soň diýe, fakat şo meň bilen Inna lillany okydy, başga bir agyz gepleşen ýok diýe. Men diýe, düýäň üstüne mündim, Hazreti Safwan bolsa düýäni tartyp gitdi diýe. Düýäniň meharyndan, jylawyndan tartdy, alyp gitdi, ýerde pyýada bolup, men düýäniň üstünde ana şödüp hereket etdik diýe. Hezret Aýşe razyýallahu teala anha aýtýar ki, Bizler leşgeri ýetip aldyk, günortan takryban bolandy diýýär, yssydy howadam. Günortan bolandy diýýär, men bardym diýýär, leşgeriň içine girdim. Şoňa giren pile meniň habarym ýok diýýär, ýagny bu işlerden. Leşgeriň içinde näme bolan? Pygamberimiz aleýhissalatu wessalama habar geldi, Aýşe ýok diýip, kejebede ýok. Hatmen kenizleri ýa nokerleri görendir-de. Pygamberimiz aleýhissalam leşgeriň içini ör-börüni agtarsa hiç ýerde ýok. Lihaza, munafykynlar birden gep aýtmanyny şuru etdiler. Ana indi şuru etdiler. Abdullah ibn Ubeý ibn Salul reisi munafykyna gep ýetişdi. Ki Aýşe ýokmuşyn. Ho leşgeriň içinde başga kim ýok, Safwan ýokmuşyn. Ana bular derrewden gep gurşady ki, Safwan ibn Muattal bilen Hudaý nahasta Aýşanyň rabytasy bar ekeni, ortada yşkbazlygy bar ekeni, şonuň üçin leşgerden yza galyp bir işler edendir diýip ana bul tawtyýany, töhmetleri bular şo jaýda şuru etdiler. Bazy musulmanlar ki sada, imany zaif, olaram özüne laýyk gepler aýtdylar. Hazret Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam hiç zat diýmedi. Hazret Aýşe enemiz baryp leşgeriň içine girdi, kejebe oturdy, Pygamberimiz geplemediler. Medinä geldi bilahyra. Medinä gelenden soň, Hazret Aýşe razyýallahu taala anha takryban bir aýlap meriz boldular. Gaty şiddet meriz boldy, bu zatdan habary ýok bu geplerden. Pygamberimiz aleýhissalam Medinede gezdi, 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 hiç zat diýmedi, aram bolup ýör, amma şaýybeý töhmet beter köpelip barýar. Medinäniň hemme ynsanlaryň agzynda şu gep, aýallarynyň agzynda şu gep ki, aýa boldumekä, bolmadymekä, munafykynlar özleri aýallary bolsa boldy, musulmanlar bolsa şekde, terditde. Ana şu rakam halatda wahyýem gaty boldy. Pygamberimiz aleýhissalam indi wahyýem gelen ýok, Jibraýylem gelen ýok ki hakykat aýdyp berse. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam hili aram gezendi kança günläp amma bolmady. Pygamberimiz aleýhissalam Hazret Aliden sorady. Sahabaýy kiram birki danesini jemledi ähli raýlary. Hazret Aliden sorady aýtdy ki eý Ali sen näme diýersiň şul barada diýdi. Aýa Aýşe şu işi edermi diýdi. Nädeýin men diýip mundan soradylar. Hazret Ali razyýallahu taala anhu sarahatan gerçi aýdan ýok muny. Aýşe enemiziň ýüreginde şol bogma galan tüşüp bilen. Hazret Ali sarahatdan aýdan ýok. Syrf ýaňky yşaratdan aýtdy ki, Ýa Resulallah, sallallahu aleýhi we sellem, gyzyň ahyry Aýşe däldir. Siz üçin beriljek gyz ýüzlerçe bar diýdi. Ana şuny aýtdy, bes, halas. Şunçalyk gep aýtdy. Ýagny munuň asyl matlaby şul, Aýşany goýber diýdige barýar-da. Hazret Aýşe enemiz aýtýar-a, Aliniň şu aýdan gepi ýatdan çykan ýok diýýär, soňam aýtýar rowaýatda. Ana Hazret Ali razyýallahu taala anhu Pygamberimiz aleýhissalam dubara aýal almaklyga yşara etdi. Soň diýer Usama bin Zeýdden soradylar we başga sahabalaram bardylar. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalama Usama aýtdy ki, Ýa Resulallah diýdi. Sizler düşmeniň geplerine gidip ýörmäň. Muny munafykynlar çykaran, düşmenler çykaran, siz muňa pareýşanam bolmaň. Hezret Aýşe hu Syddyky Akbaryň gyzy ol Abu Bekiriň gyzy. Bu zat oňa mynasyp däl. Lihaza munafyklaryň gepi diýip, şu Hezret Usama şo diýdi we başga ashablaram şu gepi aýtdylar. We Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Aýşe enemiziň kenizinden sorady, Berireden sorady. Aýtdy ki, Şul Aýşe närakam diýdi, sen bilýänsiň ýanynda hemişe. Kenize aýtdy ki, Ýa Resulallah sallallahu aleýhi we sellem, Hezreti Aýşede men kaýsy müşgil görem ýok. Ýeňil däl, ýa kaýsy bir, mysalam munda bir müşgülat ki, bir rakam iş etse o rakam ýok. Amma şunçalyk bar, Hezret Aýşe diýdi, maýda häli gyz diýdi. Hamyr edip, şo hamyry edenden soň, elini ýuwman şonda kellesini goýup uklap galýar. Geçi gelýärdi, elinem iýip, ýaňky hamyrdanam iýip gitýär diýdi, geçiler gelip. Şunýam biparwa gyz diýdi, maýda tütäli. Amma bu işi etmiýär diýip, olam şaýatlyk berdi. Ana şödüp soň Pygamber Huda, aleýhissalatu wessalam, bildi ki, bul munafykynlaryň töhmedi, munafykynlaryň gepleri, Resulullah sallallahu aleýhi wesellem çünki ýüregine sygmady, jaý bolmady, mesjide geldi. Mesjide geldi, soň diýe hemme sahabalar jem boldular. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam münbere çykdy. Soň münbere çykandan soň Abdullah ibn Ubeý ibn Salul, reisi munafykyn, muň barasynda serzeniş etdi. Pygamberimiz aýtdy, Aýa, neferi ýokmy şul Abdullany gaýtarsa diýdi. Aýa, biran gödegi ýokmy ki şu Abdulla ders berse, gaýtarsa, ki meniň öýümiň işlerine bir rakam töhmet getirýär, geplýär diýip, Pygamberimiz aleýhissalam münberiň üstünde oturyp şu gepleri aýdante. Soň diýer, ýaňky Aws diýen kabyladan serdary Usaýd ibn Huzaýr, Usaýd ibn Huzaýr razyýallahu taala anhu Awsyň kabylasynyň reisi arbabydy. Bul çykyp aýtdy, Ýa Resulallah, ijaza beriň diýdi, Abdulla ibn Ubaýyň boýnuny ural diýdi. Ijaza beriň, fakat bir defa aýdyň, nädip bizler şony ders berýäs, sabak berýäs diýip oturyp bö diýdi. Soň diýer, ol aýdandan soň bolsa, Abdulla ibn Ubaý reisi munafykyn hazrajylardan bolýardy. Aws bile Hazrajyň ortasynda aýtdyk ki, ýüzlerçe ýyl owalam uruş bardy. Fakat taassub, kowumperestlik üçin. Anynda, zamaniki awsylaryň reisi şu gep aýtdymy, o tarapdan Sa'd ibn Ubada razyýallahu taala anhu behterin sahaba bular. Ol turup Hazrajynyň reisi bolýar-da, Abdylla şularyň kabylasyndan bolýar. Ol turup taassuba münüp birden kowumperestlige münüp turup aýtdy ki, Eý, Usaýd diýdi, eger seň öz kabylaňdan şunýan eden bolsa şu gep aýtmarsyň diýdi. Indi bul Abdylla meniň kabylamdan bolýa, sen sarahatan turup ýeriňden merdem Musa şöý diýip aýtýadyň diýip, ana muň ortasynda raddu-bedel gepler bolup galdy. Bir gäle galmagal mesjidiň içinde turup galdy. Şunuň hemme baýysy kim? Bir munafyk bedbagt. Fakat bi. Şo birijik munafyk beste Medinäni geduwet edip otyr. Ana soň Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam gördi ki, sahabalarynyň ortasynda bir rakam ihtilaf geljek, muşkilat geljek, fawran bular aram etdi. Aram boluň diýdi, hemme aram boldy. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam münberde oturyp aram şuny ýaly aşak garak galdy, nätsin-dä? Wahyýem kata bolan, bul sahabeý kiram mana bir rakam ihtilafa düşjek, soň şu rakam halatda bolup galdy. Indi geldik Hezret Aýşe inemize. Bu gepler hu Medinede takryban bir aý ryddy-bedel bolup ýeti. Bir aýlap merdim agzyna şu gep. Hezret Aýşe inemiz razyýallahu taala anha merizdiler. Azrak gunady, behbud boldy, ýanynda Ummu Mistah bardy. Mistah razyýallahu taala anhu Abu Bekiriň ýegeni bolýardy. Pygamber Abu Bekir ýene Aýşe inemiziň atasynyň. Hezret Abu Bekir Mistanyň öýüne köp kömek etýärdi. Her wakytda kömek etýär tubal, meselem zekadyndan berýär, iýerýän zat berýär, harjy berýär, şöýdüp ýörýär-de. Soň Abu Bekir diýýär, kasam içen şöp bilen, kasam bolsun Hudaga ki, men indi Mista diýdi, bir rupýa-da bermeýän diýdi, şöýdüp kasam içende. Soň Allah tebarek we teala aýatda aýtýar, aýtýar ki, ýagşy adamlar diýýär, kasam içen şöýdüp, amma eger ony güzeşt edip ana bu işe dasa, ýagny dubara sile rahmlige dasa, Allah geçjek günalaryny diýip, şeýle bir aýat gelýär. Abu Bekr Syddyk zamany ki bul aýaty ki eşitýo, fawran aglap toba etýo aýtýo ki ýa Hudaýa, men dubara mista bermeklik şuru etjek diýýä. O sahaba ikram bular. Derhal ki ýüreginde şunýana gatylyk gelýo, muşkulat gelýor, biri birinden azarda bolýor. Amma zamany ki pygamber ýa Allah Taala aýtdy fawran toba etýolar, fawran ýürekden kinäni çykarýolar. Ana hulasa Aýşe inemiz diýýo bir gije çaý jawaba Ummu Mistah bilen çykdylar. Çünki merizdiler, ýeke çykybilen ýokdy. O zamanda öýüň içinde beýtülhaladam ýokdy diýer. Çünki merdem az iýýordy, günde bir wakyt barýar ýa baran ýok. Ana şödüp diýýär, Aýşe enemiz aýtýar, bizlerde diýýär, kenarap ýokdy, meýdana gitmelidi diýýär. Soň diýýär, meýdana çykdym Ummu Mistah bilen. Beýtülhala bardyk, dubara gelip otyp bilen, şo Mistahnyň enesiniň lybasy bolsa uzynty keçeden bolan, birden çolaşdy-da ýykyldy tapyrra. Garry mamaty bol. Ýykyldy, şonda enesi Mista gargady. Mista ogly bolýada, çünki şu töhmetde şolam şerikdi. Üç nefer musulmanlardan şerik häli soň aýdarys. Ana şul üç neferiň biregi bolsa Mistahdy. Ki bulam aýdanty ki beli Aýşe şilen iş eden. Ana soň bul hezreti Mistahyň enesi gargady. Aýşe enemiz aýtdy ki enesine, sen ýagşy iş etmediň diýdi. Mistah o gazwaý Bedre baran diýdi. Bedri sahaba. Bedri sahaba başgalardan görä farkly bolýar diýdiler. Ana şo diýip soň, enesi aýtdy, Eý, gyzym diýdi, sen hiç zatdan habaryň ýok diýdi. Hiç zatdan habaryň ýok seniň. Aýşe enemiz aýtdy, Näme gep? Ta hala bilen ýokdy bol. Şinýa maýda gyzdan-a. Köp bolsa on iki ýaşyndadyr şo bilen. Ana soň Hezreti Aýşe enemiz aýtdy ki, Näme gep bar diýse, ýaňky Ummu Mista aýtdy ki, Eý, gyz diýdi, beter sada sen diýdi. Mana şunýany, şunýan, şunýan şen gepler bar diýdi. Aýşe enemiziň üstüne mislik asman çepbe bolsa. Aýtdy ki, Kaçandan bäri? Fakat şo gazwadan gelenden bäri. Kança wagt bolupdyr? Garyp bir aý bolupdyr. Ana soň Aýşe enemiz aýtýar, Meniň derdim köpeldi diýýär. Awalkydan görem ýykyldym diýýär. Men öýe getirdiler. Men fakat şunçalyk aňlyýotym diýýär. Pygamber Huda sallallahu aleýhi wesellemiň muhabbeti awal maňa känti. Günde ýanyma aýlanyp durýardy, Aýşe näme, Aýşe näme? Amma indi şu gazwadan gelenden bäri bolsa, Pygamberimiz aleýhissalamyň mähribanlygam kemelen, muhabbetem kemelen, näme üçinkä diýip ýötüm diýýär. Fakat men göwnüme gelýärdi, men meriz, azar berjek dä bolýandyr diýip ýötüm diýýär. Amma gep bu ýerde ekeni. Men hiç zat diýmedim. Erte diýýär, Pygamber Huda aleýhissalatu wessalam işikden geldiler. Meň halym sorady. Şunçalyk gep aýtýardy günde diýýär, Aýşe, närakam sen? Bes şunçalyk. Men aýtýotdum, Ýa Resulallah, ýagşy halym diýsem, fowran yza gitýotdylar diýýär. Ýene ertesi geldi diýýär Pygamberimiz. Aýtdy diýýär ki, Eý Aýşe, halyň närakam? Men aýtdym diýýär ki, Halym ýagşy däl diýdim diýýär. Halym ýagşy däl. Men ijaza beriň, atam ile inemkä gideýin, Abu Bekiriňkä gideýin diýip soradym diýýär. Pygamber Huda aleýhissalam ikilemedi. Bolýa, gidagaý diýdi diýýär. Ana şo boldy ki, men diýýär, atamka geldim, Abu Bekiriňkä diýýär. Hezret Abu Bekirem otydy öýde, inemem otyr eken diýýär. Men diýýär, Hezret Aýşa enemiz aýtýar, bardym diýýär, inemi gujaklap alyp agladym diýýär. Soň aýtdym diýýär ki, ine jan, siz bilýärdiňizmi şul gepi? Ýagny şu töhmet maňa bolupdyr, şu müşgülat maňa gelipdir, yzyman geplenipdir, bir aý bolupdyr, habaryňyz bardymy? Enem aýtdy diýýär ki, gyzym habarym bardy diýdi diýýär. Men aýtdym diýýär ki, maňa boldy aýtsaňyz bolmaýarmy şu gepe? Soň atama aýtdym diýýär ki, ata, aý-aý Resulullah-da habar barmy şu gepden? Atam aýtdy diýýär ki, gyzym, Pygamber Huda sallallahu aleýhi we sellemiň habary bar, jigerhun, pereýşan, mana şu ýen halatlar diýdi diýýär. Eger şu munafygy bir iş etdirse, iki kowumyň ortasynda muşkulat geljek, sahabalar tit boljak. Indi hiç çäre galmady pygamberden ana şeýle halat diýip hemmesini maňa aýdyp berdi diýýär. Ana Aýşe enemiz aýtýar, Men bildim diýýär ki pygamber Huda bu gep eşden gaty naraz bolan, takryban iki gije we bir gündiz agladym diýýär. Aýşe enemiz şu baran güni agşamy we ertesi agşamy mükemmel aglan Aýşe enemiz razyýallahu teala anha aýtýar, Fakat meň işim agy boldy diýýär. Ne nan iýýotum, ne uhlaýotum, fakat işim aglamak diýýär. Soň şu Medinäniň bäzi hemsaýalar bardy, aýallar diýýär, meň ýanyma gelip dildarlyk berýärdi, kete-ket aýallar diýýär, göwünlik berýärdi diýýär. Läkin meň halym görüp olaram aglap gitýärdi diýýär. Ana şunýan halatlar ötdi-ötdi, bir gün pygamberimiz geldi diýýär. Jenaby Resulullah sallallahu aleýhi we sellem geldi öýe diýer. Abu Bekir ýerinden turup salam berdiler. Enem salam berdiler. Pygamberimiz oturdy diýer. Enem maňa aýtdy diýer ki, Resulullahyň ýanyna bar diýdi diýer. Men bardym diýer. Pygamber Huda sallallahu aleýhi we selleme salam berdim, maňa otur diýdi diýer. Oturdym diýer. Pygamber Huda maňa aýtdy diýer ki, eý Aişa! Şol gep gaty batdy maňa diýdi. Aýşe enemiz aýtdy, Çynany batdy ki, dag üstüme çepbe bolsa. Pygamber Huda sallallahu aleýhi we sellem agzyndan bu gep eşekdätim men diýýär. Çünki ýürekden-ä. Pygamber Huda aýtdy diýýär ki, Eý Aýşe diýdi diýýär, maňa gara. Eger sen bigünä bolsaň bolsa, bigünä bolsaň, şu işi etmedik bolsaň, Allah tebarek we teala hatmen seniň päk damarlygyňa bir iş eder, wehiý geler. Ýok, eger, sen şu işi eden bolsaň diýdi diýdi. Sen şu işi eden bolsaň bolsa, nadanlyk bilen, onda toba et, istigfar et, Allah Teala seniň günaňy bazam geçer diýip maňa şu gepi aýtdy diýýär. Men diýýär, çenani ýüregime gatylyk geldi diýýär. Atama garadym diýýär, pygamberiň jogabyny ber diýdim diýýär. Atam kelläni silkdi diýýär, ýok diýdi diýýär. Eneme garadym diýýär, pygamberiň jogabyny ber. Enem aýtdy diýýär, men beribilmeýän. Ana soň diýýär, men diýýär, ýüregime daş baglap, pygambere mana şu kança kelimäni aýtdym diýýär. Bu kelimäni siretler biten, kitaplar bitilen bu kelime derj galan. Men aýtdym diýýär ki, ýa Resulallah sallallahu aleýhi we sellem, munafykynlar şu gepi ho meň yzymdan çykarypdyr. Beste merdemiň içinde şul şaýyba-da bolupdyr, şaýy-u meşhur bolupdyr. We hatda siziň ýüregiňize şu gep oturypdyr. Indi men aýtsam ki, ýa Resulallah, men bigüna diýsem, men şu işi edem ýok diýsem, hatda siz yşanmaýarsyňyz. Yşanmıyorsuňyz. Eger ýok, men aýtsam ki, beli, men şul iş etdim, indi toba etjek diýsem, onda yşanarsyňyz, men size nädip düşündireýin. Fakat men bile siziň ortaňyzda, näme, şol Ýusubyň atasy diýdim diýýär, Ýakubyň ady hatda adyma gelmedi, ýadyma gelmedi diýýär, ady. Hezreti Ýakubyň. Men aýtdym diýýär ki, şo Ýusup aleýhissalamyň atasynyň aýdan gepi fakat ortamyzda, Fesabrun jemil, wallahul musta'anu ala ma tasifun. Men diýýär, sabyr eden, biintiha sabyr, Allahdan men medet dilän bes halas başga hiç meň tawzym ýok diýdim diýýär. Ýerimden turdum-da gidip goýberdim diýýär. Baryp öz jaýymda ýene ýatyp gördüm üstüm büräp diýýär. Ana bu rakam halaty kim getiren? Munafykynlar getiren. Pygamberimiziň hanawadasyna munça gynçylyk, munça jigerhunlyk. Allah depede şahit. Allah görüp otyr. Şu munafykam Allah ýaradan ryzkyny Allah berýär bularam. Amma Allah Teala oň jezasyny häli berýär soň. Ana şo boldy ki Pygamber Huda sallallahu aleýhi we sellem ýene dubara börden turup gitdiler. Çünki tahkyk edip ýöde, ýene turdy gitdi diýip Aýşe enemiz aýtýar. Fakat meň işim boldy aglamak diýor. Ana indi inşallah soň galanyny gelýän gün beýan ederis. Hazret Aýşe enemiz razyýallahu tealanyň pak damanlygyna Allah tebarek we teala Sureý Nurda on sekizlenji sypara takryban on bir däne on iki on üç däne aýaty mübareke iberdi päkligi üçin. Aýşe enemiz aýtýar-a, Ýusubyň päkdamanlygy üçin Allatagala diýip bir maýdajyk oglan şaýyt etdi diýoý Züleýhaň kasrynda. Amma meniň şaýytlygym üçin, meniň päkdamanlygym üçin asmandan şahsan Jibreýil geldi, olam bolsa kança däne aýat Kuran getirdi, Kuranyň içinde sabyt boldy. Muň hemmesi näme? Sabyryň berekedi, ýaňky howsalaň berekedi. Allah tebarek we teala muň päkdamanlygyny soň beýan برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.